Türkmenistanda oğul gyzlary daşary ýurtlarda ýokary bilim alýan enatalaryň çağalaryna pul iýermekdäki kynçylyklary saklanyp galýar. Balkanly enatalar daşary ýurtlardaky türkmen taliplerine iýerip bolýan puluň möçöriniň artdyrylmandygyny aýdýarlar. Mary welaýetinde enatalar çağalaryna pul iýermek üçin ençeme gün nowbata durmaly ýa-da 1000 manada çenli para bermeli bolýarlar. Belarusda okaýan türkmenistanlylar pulsuzlyk zerarly köp talip gyzyň ten satmagy mejbur bolýandygyny aýdýarlar. Taliplere iýerip bolýan pulun möçöriniň artdyrylanyny barada geçen hepde peýda bolan maglumatlardan soň Balkanly enatalar Halk Bankyň we Daýhan Bankyň Türkmenbaş şäherindäki edaralaryna bardylar. Bank işgärleri enatalara pul uratmagyň täze tarifi barada Welaýet Maliýe Ykdysadyýet bölüm tarapyndan Türkmenbaşynyň banklaryna tapşyryk berilmändigini aýtdylar. Dip Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy 28 fevralda aýtdy. Ýatlasak 23 fevralda Garaşsyz neşir Türkmen News Belarusda we Russiýada okaýan türkmen taliplerini Türkmenistandan her aýda iýerip bolýan puluň möçöriniň $50 $200 çenli ýokarlandyryldygyny habar berdi. Bank ýolbaşçylarymyň işgärler bilen geçiren ýygnagynda 1 aprelden başlap her talibiň viza kartyna $150 geçirip bermek barada buýrugyň gelmeligi dilden aýdyldy. Emma heniz takyk belli bir zat ýok diýip 24 fevralda Halk Banka baran türkmenbaşly enatalaryň biri bank işgäriniň aýdan sözlerini tistirledi. Häzirki wagtda Balkanly enatalar habarçymyzyň maglumatyna görä Russiýada, Belarusda, Türkiýede we Gazagystanda okaýan oğul gyzlaryna her aýda $50 iýerip bilýärler. Şol bir wagtda Belarusyň ýokary okujaýlarynyň birinde bilim alýan daşowly talip Gubadağ etrafyndaky enatasynyň fevralyň 3-nji 10 günlüğünde özüne $200 iýerip bilendigini, ýöne olaryň munyň üçin bank işgärlerine $200 para bermeli bolandygyny aýdýar. Enatam maňa soňky gezek noýabr aýynda pul iýeripdi. Olar maňa pul iýermek üçin dekabr we ýanwar aýlarynda banka baranlarynda limit ýok diýip bank işgärleri kartyma pul salyp bermändirler. Ýöne olar fevral aýynyň ahirinde baranlarynda bank resmileri ýene limit ýok, ýöne 500 manat pul berseňiz biz arda ýazyp welaýetden limit alýarys diýipdirler. Ene atam bu pulu bermäge razy bolupdyr. Şeýlelikde olar maňa 3 aý ary kesmeden soň $200 iýerip bildiler diýip türkmen talibi aýtdy. Marda enatalar çağalaryna pul iýermek üçin ençeme gün nowbata durmaly ýa-da 1000 manada çenli para bermeli bolýarlar. Ähli resmi namalar düzü bolsa da enatalar dürli bahanalar bilen birnäçe günnä banka gatnadýarlar. Enatalar uly nowbatlarda durup zorluk bilen pulu geçirmeli bolýarlar. Bu kynçylyklara garamazdan enatalar her aýda pul iýerip bilmeýärler. Ýöne bank işgärlerine 700 000 manat aralygyna para beren enatalar çağalarynyň bank kartlaryna nowbatsyz, bökdönüşsiz pul geçirip bilýärler. Dip Marydaky habarçymyz aýtdy. Azatlyk baýdylanlar barada maglumat almak üçin Halk Bank we Daýhan Bank bilen habarlaşmaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 28 fevralda telefon arkaly eden synanşyklary oňy netije tapmady. 2016-njy ýylyň başynda Türkmenistanda dollaryň resmi sowdasy berk çäklendirildi. Bu çäklendirmeler ýurtda valyutanyň gara bazarynyň emele gelmegine getirdi. Ýurdun Merkezi Banky 2015-nji ýylyň ýanwaryndan bäri dollaryň resmi alış-çalyş bahasyny 3,5 manatlygynda saklap gelýärkä, onuň gara bazardaky narhy azyndan 5 etse gymmatlygynda galýar. Bu çäklendirmäniň fonunda Türkmen hökümeti enatalara kesgitli möçördäki pul serişdesini resmi kursdan valyuta çalışmak arkaly daşary döwletlerde okaýan çağalaryna iýermek mümkinçiligini döretdi. Ýöne enatalaryň köpüsi bu mümkinçiligiň kadaly işlemeýändigi we onuň mukdarynyň talipleriň daşary ýurtlardaky ýaşaýyş şertleri üçin zerur bolan serişdeden juda pestigini yıllar boyu aýdyp gelýärler. Belarusda okayan Türkmenistanly talipler bolsa, enatalaryň öz wagtynda pul iýerip bilmeýändigi, pulsuzlyk zerarly köp talibiň dürli işlerde işlemäge, gyzlaryň ten satmagy mejbur bolýandygyny aýdýarlar. Bizim okuyan okujaýymyzdaky Türkmenistanyň talipleriň 20% okuwa gatnaýar, galan 80% okuwa gelmeýän işleýär. Enatalaryň pul iýerip bilmeýändigi ýa urudylýan pullar wagtynda gelmeýändigi sebäpli näçe talip okuwdan çykaryldy. Näçe gyz daýlandy pulu kösönüp ten satmagy mejbur boldy. Dip Türkmen talibi aýtdy. Türkmen häkimetleri daşary ýurtlarda okayan Türkmenistanly talipleriň sany baradaky statistikany köpçülüge mälim etmeýärler. Şeýle-de olaryň 100% bolýan kynçylyklaryny hem agzamaýarlar.